Arkasına bir fon koyalım. Esselamu Aleýkum ildeşler we watandaşlar. Efirimize hoş geldiniz vatandaşlar. Men hem sizlere garaşyp oturantym. Tak, vatandaşlar, bugün garaşsyz 27 oktyabr. Garaşsyz baýramyňyz mübarek olsun. Baýramlar bilen. Aynen aynen Melisa. Menem şu wagt işlerimi gutaryp bir efir açayyn dedim awa. Bir baýramlar baýramlar bilen gutlaýyn dedim. Garaşsyzlyk baýramlar bilen. Aleyküm aleyküm Mekan. Gowmy ýagdaýlar? Barmy sizler watandaşlar? Sag-aman işläp ýürepsizlermi? Janyňyz sagmy? Harmaňlar işler bilen. Spasiba, spasiba, rahmat. Hemmämiziňki bile bolsun baýramlar. Neme efiri efiri paýlaşaly da watandaşlar. Erinmäli. Bugün baýram. 27-nji oktýabr. Aýnen. Şurada bir moderatorlary aýraly-da. Kim bar moderatorlardan? Baýramhan bilen Arzu ada. Ikiňizleri karoçe moderator edemen watandaşlar. Ikide moderator bar hazır. Hemmämiziňki bile bolsun watandaşlar. Bugün baýram 27-nji oktýabr. Nesip bolsa bar-a indiki ýyl bolar, undan soňky ýyl bolar. Şu 27-nji baý bütün baýramlary bar-a nesip bolsa Türkmenistanda hemmämiz bile geçireli watandaşlar. Şony isleýän bolsaňyz bar-a diňe hereket etmeli, diňe hereket etmeli. Durmaly däl. Çek çekinmeli bar-a. Kimiň ýadyna düşedon bolsa primerne meň ýadyma düşedi kiçgine wagty baýramlar takoý baýramlar bolatdy primerne meropriýatiýalar bolatdy. Höwes edetdiň gitmeýe. Azir ne baýram kaldy ne başga bir zat kaldy bara. Aýnen aýnen. Baýramlaryňyz kutly bolsun. Öňküden bilemem men kiçgine wagty ýaman zor baýramlar bolatdy bar ä. Nazir ne baýram bar ne başga zat kaldy. Bizere watandaşlar kaçan baýram kaçan ine şu e, Gurbanguly Berdimuhamedowy tahtdan düşürsek ine şonda baýram. Ondan bäri baýram ýok. Aleyküm ağam. Waleýkim, waleýkim essalam. Otur ağam. Gowy ýagdaýlar. Atam zaman ne oturdun ağam? Oturup koy. Düşünmedim. Atamız den yaman ne oturdun da öyle diyen. Ataňy se kimiň kimiň atasy o men düşünmedim muny. Berdimuhamedowy tagtdan ýykytjak, näme etjek diýýäňiz dagy şo wagt. Ýa. Seniň O nädip sen, bol- seniň Ýok. ataň bolup biler, Agam, atam däl o. ýok. Siz saýladyňyz dämi şu prezidenti? Dogry dämi? Gol çekdiňiz şu adamy saýlajak diýdiňiz dämi? Seret dogan, ine şu taýda 40 sany 45 adam bar. Sora sora şulardan ýazsynlar watandaşlar ýazyňlar kany şu adamy kim saýlady? Halk saýladymy şuny? Ýazyňlar. Men saýlam ýok. Men saýlam ýok. Ýok, halk saýlamasa sen halka girýänsiň agam. Düşünmedim. Halka girýänsiň a sizem diýýän. Hawa. Ay sizem saýlandyňyz şu gerek şu gerek diýip altynda saýlawdy. Saýlaw normalny saýlaw, adalatly saýlaw boldumy? Aýtsaňa şony. Adalatly saýlaw boldy. Indi siz baryp şu şu adamy saýlajak biz şu şu kaýyl diýip şu adamy goýdular. Aý ýok sen kagyza kara oturmasaňa adalatly normalny halkyň özüniň saýlan prezidenti bolsa ine şonda saýlandy diýip hasaplasa bolýar-eý. Şu taýda eýýäm dört-bäş sanysy ýok men saýlamadym diýýär. Agam onda saýlamaz diýdiňiz-ä onda häzir. Sony Her kim gelen barýar. Her kim barýar-da saýlaýar şu prezidenti goýalyň şuňa derek goýalyň diýip. Men şuňa gol çekýän şul adamy gowy görýän söýýäs diýip şoň üçin goýdular şul adamy. Aý, jan zorluk, zorluk bilen koneçno hemme kim. Menem bolan bolsam şo taýda maňada zorluk eden bolsa menem ýazartym. Men seçdim şu adamy diýip. Bas, basgyn, basgynyň üstünde saýla, saýlama bolýamy onýa? Aýtsaňa jan dogan. Basgyn däl agam, her kim barýada gol çekýär, zat etýär, şoňa taýyn, kaýyl diýip neme etýärler. Aý Seret, dogan, sen baryp bar-a, başga biriniň adyny ýazsaňam hökman suratda şunuň adyny çykarýarlar, bilýäňmi şony? Näme o, biz oba kiçi çaga däl-ä. Aý, sen saýla, sen saýlansyň, menem saýlam ýok. Halk saýlady-a, dogry dälmi? Aý, jan dogan, soraý ine şu taýda näçe sany, 80 kişi boldy. Şonuň bar-a, ine 80 kişiden näçe adam saýlady diýip soraý, ine özüň prost prostoý primer-dä. Seň agzyň bar, sorap gör watandaşlar şu adam saýladyňyzmy diýip sorap gör saňa o ýazýalar ine şu taýda. Arkadaşlar siz kim saýlady şu wagt prezident saýlamasaň goýmazlar ä özi gelip bolanok oturanok şu taýda. Watandaşlar şuny saýlan adam bar bolsa hany näçe sany adam saýlady. Evetmi haýyrmy şony aýdyp görüň ine ýazyň şu taýa. Men saýlamadym bir, iki, üç. Üç, dört. Aý gitdi ýoga. Moderatorlar çykardyňyzlarmy? Heh. Görýäňmi bu negatiw kommentariýalary görýäňmi ene? Halk saýlapmyş, halk. Men näme halk emesmi? Şu taýdaky oturanlar halk emesmi? Atamaýew diýýär. Kim blok etdi şuny? Moderatorlar ýazyňlakam blok etdiňizlermi? Enes Watandaşlar enesinden ýetmäli pirmenine özünden näme diýjek bolsaňyz diýiň ýöne ejesinden atasyndan nämede oturmaň. Heh özünden özi saýlady öz özüne. Diňe dogry obasyndakiler. Kany watandaşlar oba kim e, moderatorlar çykardyňyzlarmy? Ha Bayram Han Arzuwada. Ýazyň kany. Ýok özi çykdy diýýär. Aý bara maňa hem düýn primerno nemeden ýazdylar, liçkadan ýazdylar. Siz diýe çärjewler, çärjewler diýe türkmenabatlar postoýanno bir zatdan nedowolny diýe bara. Postoýanno nedowolny diýe. O nedowolny, nedowolny kän o bärde. Jowla emes. Maram bar, Ahalam bar, Balkanam bar, Daşoguzam bar. Essalamu aleýkum gyzykly wideolar gowmy? Alo. Alo. Ses ses uzakdan gelýär. Tik gerekmi saňa tik? Näme diýýäň? Tik gerekmi diýýän, tik kagyz alyp gördüňmi? Gerek barmy şo sende? Bar. Ge getirseňä göreli-da, näli seniň zadyň bar. Göresiň gelýärmi? Getir göreli. Erkek bolsaň. Gowy edip ýalap sorup berjekmi? Näme edip berjekmi? Gowy edip, gowy edip agzyňa aljakmy diýen. Gowy edip bara epläp şu yzyňa sokaryn seň soska. Oho. Aý bir bir topar bara seňki ýaly mallar bilet goýun normalny bir Watandaşlar o bu gün 27 27-nji oktýabr baýramlar bilen hemmäňizi. Ýa bular aýypy bilermaý, diňe şon ýaly agzyna gelenini aýtmany bilýä. Göti diňe şoňa başarýa, diňe bize başarýa pirmen. Ene şu Berdimuhamedowa başarýan bolsaň aýdaý bir zatlar duhuň bar bolsa eý, osurak. Aýt ne şuňa. Gelip bilet. Istanbul baýram bolýamaý goýun halk. Eý öňden öňden bäri gelip oturan baýram diýip şeýdesen näli bolanda-da şonuň içinde ýaşap geldik bizerem bilýän bolsaň dogan. Tak что ne обижайтесь. Birazjyk razwitiýe görjek bolsaňyz özüňizi gelişdirjek bolsaňyz уже dawno pora dawno Şuny şuny ýykmaly şuny. Bizakonny gelip oturan bar ine. Ine ýaňky giren ýaly halk halk saýlapmyş şuny halk. Kim saýlady nirde ha ne nirde halk halky bir adam hatarynda görüp ýörmaý bu. Normalny halkym bar diýen bolsa bar halky üçin nämeler etmezdi nämeler. Beýdip daşary ýurtlarda kösäp Ölenler öldi gitdi ene. Näçe sany watandaşymyz. Şomy seniň prezidentiň. Hemmämize bile bolsun baýramlar. Salowmaleýkim. Oho Mälik, gowmy ýagdaýlar oňatmy? Hudaý özüňe. Baýramlaryňyz bilen. Zaýemli zaýemli hemmämiziňki bile bolsun. Nauşniklaryňam takdyň. Gowja eşdiler ýaly. Aha. Gowmy ýagdaýlar? Normalmy Aý boldy. Boljak oturan aýdaýdy. Korrupsiýa bilen baglanyşykly adamlar negatiw çykyş. Wo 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 dogry dogry şo. Normalny normalny adam dälde şonuň üçin. Näme işläp ýörüpsen? Mälik, gowmy ýagdaýlar işläp ýörüpsenmi? Awa işläp ýören okuwam unudylan da ganyma men. Na, okuw unudyldy. Aý okuw okanyň bilenem zat ýok diýen ýaly. Aý Başga bir kelle zatlar pridumywać nady karoç. kelläňe kelläňe zat giremdimi? Aňyrdan iş işlemeli, pul tapmaly, okuwyň puluny bermeli. O iýjek, içjek ondan Şoda. okuw okuw bolýam ondan wara. Ýene halk saýlapmyş bu adamy diýýä biri çykýa bir sany bir doganymyz bilen. No. Şoda özümiz dikeltdik şu diktaturany başga hiç kim. Aý saýlanmady ama dogry şo diktaturany şu özümiz halkyň özi dikeltdi-de. Şoda indi aýyrmalam özümiz nädip ýasan bolsak. Aýnen öyle. Indi özümiz aýyrmaly ama nädip bir meni. Bu halk bilen aýyrybam bolana görýäňä. Näme maslahat berýäň? Nädip, näme iş etse bolýar pirmende? Öwretmeli, öwretmeli, diňe öwretmeli. Köpräk. Köpräk efir açmaly diýeňmi? Ýok, köpräk efir açmalygyny açmaly ýöne Hemme tarap esasan bar öwretmeliler, ýöne o mesawy gürrüň her kim edip bilýär-de. Problemalary o sanap oturmaly-da, eşitjek eşitdildi, o geçen ýyldan bäri näçe diller aýdyp gelýär. O problemalary sanap, ol eýle bolupdyr, bärde beýle bolupdyr, o eýýäm özara gürrüň bolup gitýärler. Hemme-de bilýärler, ikimizden gowy bilýärler ine şu ýerdäki oturan adamlar. Nämäň nämedigini. Prosta indi bir şuňa gara netijeli bir düýpli bara garalsa-da, şuny bara şeýtsek ine plan netijäni alyp bolýar, zat diýip bar, şon ýalak bir zatlar etmeli ol. Onam edeýin diýseň we halk agzybir däl diýýärler. Nu, görşümiz ýaly agzybirem däl-de onsoň. Agyz birikdirip bilmesek, şeýdip ýörsek, Skoro ýetip bilýäs. Dilimizi unutsak, zadymyzy unutsak, Dogry, dogry. Gidirsek, aý millilige galmadam sebäp diýseň bar, birek-birek bilen şu günki gün türkmen bar, edil it ýalak üýrüşip gepleşýärler da, ondan soň millilik boldugymy şu. Aýtjak bolýanym. Şony aýtara dilimizem ýatdan çykarawerdik eýýäm üç ýyl, dört ýyldan bäri bar-a. Garyşyk garyşyk gitme-de. Hany watandaşlar efiri efiri paýlaşalyň. Paýlaşyň efirem laýk goýuň spam düşmez ýaly atak. Efirem maňa açyk bolanok birden spam düşäýdi. Spam spam näme diýmek bir mende? Spam şol näme da e, saňa şeýle näme diýilýär türkmençe? Ey meňe ýadymdan çykdy nähilekde şoň terjimesi bar. Salam bratan gözüňiz aýdyň. Näme boldy Meryem apa? O gözüňiz aýdyň tazalyk barmy? Hawa, cezaly ýaryş gidip oturan berde. Şony aýtjak bolupmy? Nämeni duş duşa bilýä? Aýna apa. Kany Aýna apa girin kany. Meryem apam, Aýna apam. Duşa bilýär siz. Salam salam watandaşlar. Hoş geldiniz. Ha, Zoom'a geldi yani Zoom'a. Indi bärden efir açyp oturan ýerde sen indi. Sen indi diýe näme maslahat berjek diýe halka diýe. Menmi? Aý sen men tapawudy ýok-da. Kim kime ýazanam belli däl. Kommentariýalaram görnenok. Görnen ýokmy sende? Ýok, durup galdy şu. Ýok. Efiriňizem bar VPN skaçat edip görýän aga men. Maslahat galan ýok Göwher gel sen sen bereý bolmasa maslahat seň maslahatyňam diňläp göreli näme maslahat berýäň bu halka näme etmeli pirmeni bizde pikirimizem galmady eýýäm bir ýyldan bäri bir ýyl bir ýarym ýyldan bäri näme etmeli nime koýmaly gel kany Göwher bir maslahat sorup oturan bolsaň Yok yok moderator bar ikide moderator bar Jekçanova şolar normalny. Gel saňa aýda otman Göker gel sen owa maslahat ber kany sen hem bir diňläp göreli. Diňe postoýan her gün efir men açmaly men gürläp oturmaly diýen zat ýok a. Birazjyk sizden hem siz tarapdan hem bir maslahat diňläp göreli. Meniň bilmedik zat siz aýdyň siziň bilmedik zatlaryňyz men aýdaýyn. Ay ýollar açylar açylar diýerler welin ne znaýu açylarmy açylmazmy. Hökümetde Dekabryň işlemek. plankalary açyljakmyşyn. Şu dekabrdan soň açylýar bu. Ay öňem şu bir ýyldan e, bir ýyldan ozal aýda aýda oturanlar ne ertir açylýar, bir gün açylýar, Ýa-da ýanwar, açylýar, mart, açylýar diýilýän sözler goşa dyrnak içindäki şeýle ýyly söz berýärler, emma işde onuň zat ýok. Vatandaşlar mo, ne bu adalat e, mo, mod, moderatorlar bar pürmeni. Üçte moderatorlar bar hazır. Başkalarını koy oturmayın atı hemmesini padrat çıkarıp yatıpsılar. Akşamam şonu iki tek doğrana ondan sonra bir iki de moderator yaptım. Ya gelenleri çıkarıp çıkarıp taşladınız la var ya. Üç moderator var yeter diyor. Akanı Göker geleme. O ne maslahat verecek? Maslahat am diňe bizden e, diňle oturma. Senden hem eşit görele. Näme kötü Bilmesem. Mene ýanwar, Indiki ýyl, e, indiki ýyl var. Sen senden çık oturanmadım ben de. Tak girip çıkaýyn men. Gir çık gir. Kanı vatandaşlar girecekler var mı? Çepekçi der. Biankılardandır. Ay vatandaşlar onyaly gep gürrüňlere ynana oturmaň. Ýanwarda mı dekabr aç oturanlaryny. Şona Ýene başladymy? Owa sen senden gel oturan ýerden bolsa. Ýene şony bara bir ýyl, iki ýyl ýene şon ýaly kapaly tutsalar belki aklyňyz başyňyza geler. Çok dursun orada. E bilmesem aleyküm selam aleyküm selam. Gowy Meryem opa, ýagdaýlar ýagşymy? Hä sesim ýaňlanýarmy? E bilmesem muny. Ýaňy nämede girdi? Mäligem girdi, onuň hem sesi bir hili. Sesi bir hili. Ortada pamehy bar ýaly. Ýene ýaňlanýarmy? Ýok, maňa ýaňlanan ýok. Ses gül ýaly diýere. Ha, salat başlyk. Size gel oturan. Hemme arkadaşlar Meniň gel. salam. Ay ýok ýa. Brat dedi sen girip çykdy diyor. Ben de normal işli oturan. Ben özüm Men efirim çykarım. bilemem. Yok yok çıkar oturma. Sizin özüňize ýaňlan oturandyr. O özüme ýaňlanýar. Hmm, ýaňlanýar diýe. E, çykyp girin kanonda. Kana kimde başka nime tazalıklar var vatandaşlar? Ama Türkmenistan'dan näme nämeler bolup geçýär? Türkmenistan'dan hem habar amalamyz yok. Hemmämiziňki bile olsun o garaşsyz baýramyňyz gutly olsun. Hakyky Taňry ýalkasyn. Aynen aynen. Öňki ýaly baýram, öňki ýaly baýram galan däldir ey bara wapşe baýramam hemme zadam bara Salam salam değil. Bayram özleri üçin gowy geçýär. Bayram özleri. Olaryň olaryň tohumy üçin gowy geçýändir. Islendik zatlary bar, islendik zatlary bar şolaryň ara. Pul diýse pul, maşyn diýse maşyn, willa diýse willa. Näme etjek bolsa olar üçin baýram bar, ýöne halk üçin baýram ýokdur bara. Beýtme Kulak. kimde kulaklyk? Sizde barmy ýa? Ýok. Nauşny zarýadny. Ähli türkmen baýramlara Gurbanguly aldy diýe. Правильно, правильно, dogry. Hemmesini hem şo aldy. Ýok. Kamil Tohumy bilen çykdy. Kamil çykdy ýaňy. O kola kola adamsy. Kimiň adamsy? Kola kola bara bir ge özbek gelin aglap postoýanno aýtýardy meň ýoldaşym. Hä, kam äri äri çykdy Kamil diýseňize. şo çykdy äri. Aha. Ertirem Baýram Baýram kim şo Alyýewmi o-da çykýar. Oho, ine watandaşlar gözüňiz aýdyň ine tutulan aktiwistler çykardylar. Molodцы primerno. Çykýar Ine bir sany, ine bir sany baýramçylyk ine bize. Bugün çykýar, baýramam çykarýarlar. Özbekleriň maşyn zawody gurulýar Çärjewde dedi. Ses ýagşy gelen ýokdy diýýär. Sesi ýagşy gelen ýok diýýär. Näme? E, telefonymy men öçürip ýataýyn-da. Arman diksenem bara ko özüň korkany başgalary hem korkuzjak bolasan bara. Muny hem çykaryp kowardyň bara. Seniň sesiň yzda gelýärdi. Kimiň sesi yzda gelýär? Gel oturam az normalny gel oturammy? Ses gel oturammy watandaşlar? Ha, gowy sesdi. Bolýar. Seňki gowy çok iyi gelýär. Yok gatyp gatyp gelýär diýýär. Ba. A boldy znaçt normalnydyr onda. Hany e, efiri efiri paýlaşaly watandaşlar. Bizlere var endi baýramam ýok, başga zadam ýok. Olaryň derdinden baýramam galmady. Nesip bolsa primeni düzelip düzelip gitse başga birini goýup bilsek primeni halk tarapdan hakyky seçim bolsa ine şonda baýram. Ondan bäri baýram ýok bize. Dogry dogry hawa baý näme çykdy birisi çykdy Kamil Kamil çykdy Baýramam nesip bolsa ertir çykady. Tak şto ene watandaşlar korka oturmaňlarow hawa girsek goýbererler Türkmenistana. Börs Türkmenistana emas girdiňmi çykyp bolady. Ýöne Türkmenistanda ene prostoý primer Murat Düşemow aldylar çykdymy çykybilmediler. Vlast şu wagt vlast olaryň elinde. Edenini edip biledilerde. Çykdy çykdy o habarym bar. Kan efire gir girjaklar ýokmy? Hay Allah. Ee, neme? Şu ýerde SMS-ler okap bolmazmy ki? Kany bugün çoty ýaman passiwny watandaşlar nime boldy hiç gaýsyňyzlar girmisler diňe kameranyň arkasynda seredip oturjakmy diňläp indi a geliňä menem biraz sizleri bir diňläýin näme pikiriňiz bar näme düşünjeňiz bar. Indi çöte doňup başlady efir. Aý ýollar öňki ýyldan bäri açyly gelip oturan. Ýollar açyljakmyş diýip. Belki çartyny reýs eder hepdede bir gezek. Aleýkim aleýkim Maýa apa hoş geldiňiz. Geliň kany efire bördäkiler efire girmäge korkuşyp oturypdylar wara diňe kommentariýa ýazyp. A şu halk hazir görüp oturan watandaşlar halk görä dogrudanam uje damana ýetdi wara damana ýetdi ýa doýdular doýurdylar diňe ýalan diňe ýalan şolary bir uspokoýt etmek üçin şolaryň üstünden basmak üçin ýalandan ene on bäşinde ýollar açylýa nämemiş prikaz çykypmyş Serdar oglundan Nämemiş o ýollary açyňlar daşary ýurtdakylar kösenýämiş maşgalasyny görüp bilmän. Öňürak nerde etdiňizler indimi akylyňyza gelip oturanmy? Demek ki korkoslar şo ýollar açylýar diýeniz. Alo. Alo. Ey ben çykaraýdyňyz la ýaňy. Ey seni çykaran adam bolan ýok. Ha ben çykardyňyz ha ha ýamanlap otyrdyňyz ey indi seven. Aý ýoga näme näme diýen indi? Hemme zat gül ýaly. Açylyp. Gül ýaly gülälek diýinmi? Agam, meň hojalygym bar, gül ýaly aňyrda, meň hojalygym bar. Ýöne aňyrda kösenç bar, näme näme diýen bolýaňyz da şu wagt. Mene kösenýän adam göremok şu wagt. Waý be, eý dur şu taýdan men saňa kösenýän adam al al alaýyn-da efire. Umyt eke bir ýol bersenize bir minut. Salamlaşyn boldy, salam. Assalamu aleýkum we rahmatullah we berekatuh. Hemme zat normalny, ýagdaý tüpeň. Ýagdaý tüpeň gül ýaly. Hemme zat normal. Keýp et, keýp etjek başarsaň senem keýp et-dä. Näme? Assalamu aleýkum we rahmatullah we berekatuh. Ha, näme Türkmenistan ýamanlap ýörsüňiz. Özüňiz hem goçak adam. O jan dogan düşünäýdä o Türkmenistany ýamanlap ýören adam ýok. Türkmenistan gül ýaly. Ýöne ine şu adam primen halka ezýet çekdirýär şu adam bilýäňmi şony? Türkmenistanda hiç hili problema ýok. Ýok, onda näme saýladylar şu ezýet çekdirýän bolsa şolar. Mekan. O körpe diňle bir min. Aýdan. Aýda. Gowy ýagdaýlar. Oňa da salowmaleýkum. Waleýkim essalam. Oý ses näli bolýar bagçyk jik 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 bir zat çekirtge saklaýaňmy? Zapis ýo nirden olsun meňki normal o şu şu ýigidimiziň nauşnigi bardyr da şon ýaly diýip pikir etýän. Bamy körpäm nauşnigiň bolsa çykaraýda. Ýok nauşnik ýokdur bizde ulanýan däldir şony. Bolýa nirel nireli sen? Ýa men çykardylar. E kim çykar otana men düşünmedim bara. Çöto o zapisi oturanmy? Ses nereden gel oturan bu? Allah Allah moderatorlar neme boldy senler ey? Ben Arzu Arzu ada seni moderatordan kaldırdım. Ee, bayram. Bolmasa täzeden öçürip ýakaýda ýaman neme edýär jyr byjyr edip. Watandaşlar owa duruň bakalym men onda täzeden öçürip ýakyp täzeden gireýin hany. Girýän häzir.